Eýranyň saglyk syýahatçylygy babatynda türkmenleriň arasyndaky meşhurlugy artýar. Soňky döwürde saglygyny seretdirmek üçin Eýrana sapar edýän türkmenleriň sanynyň göz görteli artandygyny synlasa bolýar. Näsaglar munyň sebäbini Türkmenistanda saglyk hyzmatlarynyň hiliniň juda pes bolmagy bilen düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we Türkmenistanda näsaglar 7 awgustda gürrüň berdiler. Türkmenistanda näsaglar esasan Maşhad şäherindäki saglyk aralarında bejerge alýarlar. Bir adamyň Aşgabatdan bu şähere sapar etmegi takminan 400 ABŞ dollaryna durýar. Maşatdaky mihmanhanalarda, hastahanalarda saglygyny seretdirmäge gelen ören köp Türkmenistana dus gelte bolýar. 1990-njy ýyllardan türkmenleriň köpsi Eýrana sowda etmäge gelýärdi. Indi bolsa olar bu ýurda saglygyny seretdirmäge, bejerge almagy we çylsyrma operasiýalary etdirmäge gelýärler. Diýip häzir bu şäherde saglyk bejergisini alýan türkmenleriň biri gürrüň berdi. Näsaglaryň arasynda esasan onkologiýa kesellerinden ejir çekýän we ençeme ýyl bäri göwreli galyp bilmeýän zenanlar we olaryň ýoldaşlary bar. Ýöne olaryň aglawasyny gyssagly hirurgiki saglyk bejergilerini talap edýän näsaglar emele getirýär. Türkmen näsaglary saglygyny seretdirmek üçin Eýrana gitmeginiň sebäbini Türkmenistanda saglyk hyzmatlarynyň hiliniň juda pes bolmagy bilen düşündirýärler. Türkmenistanda hususan da paýtagtda köp dürli hassahanalar gurulup olar Germaniýada öndürilen iň täze enjamlar bilen afzallaşdyryldy. Emma olarda işläp biljek enjamlary dolandyryp biljek hünärmen ýok. Şol sebäpli ýurt raýatlary daşary döwletleriň saglyk hyzmatlарyndan peýdalanmaga mejbur bolýarlar. Diýip Türkmenistanda başga bir näsag aýtdy. Näsaglaryň sözlerine görä Eýranyň lukmanlary tarapyndan geçirilen gözlewleriň netijeleri we goýulýan diagnozlar türkmen lukmanlary tarapyndan ýüze çykarlanlardan düýp götür tapawutlanýar. Käte Eýranly lukmanlar Türkmenistanda operasiýa edilen näsaglary gaýtadan operasiýa etmeli bolýarlar. Bu hem gymmat düşär hem de näsagyň saglygyna howp awandyrýar. Eýranly lukmanlar Türkmenistanda operasiýa edilen käbir näsaglary gaýtadan operasiýa etmekden ýüze görýärler. Olar munyň sebäbini eýem giýişdigi ýa hassa üçin howpludygy bilen düşündirýärler diýip Türkmenistanda näsag aýtdy. Türkmen saglyk syýahatçylarynyň Eýranda ýoğulmagy bilen bagly ýagdaýlar hem ýüze çykýar. Olaryň jesetlerini watana getirmek habarçymyzyň sözlerine görä hem kyn bolýar hem de gymmat düşýär. Mundan başga da näsaglar Türkmenistanyň resmiýlerinden özleriniň Eýrana edýän syýahatynyň asyl maksadyny gizlemäge mejbur bolýarlar. Serhet geçirgisindäki barlyk nukudunda Türkmenistanyň näsaglar özleriniň syýahatynyň asyl maksadyny aýtdylar. Serhet gullugy we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri beýle adamlary kompýuterda gara sanawy salýarlar. Olar sondan soňra daşary ýurtlara asla göýberilmeýärler. Sebäbi türkmen häkimetleri Türkmenistanda dünýäde iň gowy we mutsaglyk goraç ulgamynyň bardygy barada siýasat ýörüdýärler. Türkmenistanyň raýatlary häkimetleriň siýasaty bilen razy bolmaly bolup, Eýrana syýasatçy hökmünde gidýärin diýmeli bolýarlar. Diýip Türkmenistanda näsag aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurduň saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden we döwlet serhet gullugyndan kommentari alyp bilmedi. Türkmen hökümeti döwletiň iň ýokary gymmatlygy bolan adamyň saglygyny goramagyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridigi barada ýyl-ýyldan tekrarlaýar. Hökümet muny ýurtda döwrebap lukmançylyk merkezleriniň gurulandygy, olaryň daşary ýurtlaryň öňde barjy önüm öndürjileriniň iň täze enjamlary bilen üpçün edilýändigi, lukmanlaryň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça köp uğurlu işleriň amala aşyrylýandygy bilen delillendirmäge çalışýar. Ýöne Türkmenistanlılar ýurtda lukmançylyk hyzmatlarynyň gymmatlygyndan, olaryň hiliniň pesliginden we näsaglara ýalňyş diagnoz goýulmagyndan ýyllar boýy şikaýet edip gelýärler. Bu ýagdaý soňky 10 ýyllyklaryň dowamında ýurduň raýatlaryny saglygyny bejertmek üçin Eýran, Hindistan, Türkiýe we Russiýa ýaly beýleki ýurtlara gitmäge mejbur etdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada kelam agyz söz aýtmaýarlar.